Salam ýaşlar, efirde Täze Tolkun gepleşigi. Pragada studiýada siz bilen men Sahra. Şu günkü gepleşigimizde Aşgabadyň käbir mekdeplerini ene-atalar ýygyna geçirilip, onda gyzlaryň özüni alyp başlary barada gürrüň edildi. Çağalaryň elindäki telefonlary ýygydan barlap durmagy ündäpdirler. Şeýlede türkmen gyzlary we ahlak diýen tema boýunça türkmenistanyň ýaşlary bilen geçiren söhbetleşigimizi dinläp bilersiňiz. Özlerinden bir misal getirmeliler. Öňüňizde 10 minutyň dowamında studiýada siz bilen men Sahra bolaryn. Şunlar paýtagt Aşgabadyň käbir mekdeplerinde ene-atalar ýygyna geçirilip, olara mekdep ýolbaşçylary bilen birlikde prokuraturanyň we polisiýanyň ýetginjekleri bilen işleşýän işgärleriniň gatnaşandygy habar berilýär. Bu ýygnaklar barada dolurak maglumat almak üçin häzir habarçymyz Myrat Gurbanow bilen söhbetleşýärmiz. Murada paýtagt Aşgabadyň käbir mekdeplerinde ene-atalar ýygynyň geçirilendigini, onda gyzlaryň özüni alyp barşy barada gürrüň edilendigi barada habar berdiňiz. Hawa soňky günler paýtagtyň käbir mekdeplerinde şolar ýaly ene-ata ýygnaklar geçirildi. Men bilişimçe 55-nji mektepde, 47-48-nji mekdeplerde şolar ýaly ene-ata ýygnaklar geçirilipdir. Şo ene-ata ýygnaklaryny mektep ýolbaşçylary we bir hatarda prokuraturanyň, polisiýanyň işgärleri hem-de şäherlere rad akbilýän ýaşlar bolýar, şol wekiller gatnaşypdyrlar. Şol ýygnaklarda esasan gyzlaryň özü mektep ýaşyndaky gyzlaryň özleriniň ahlakly alyp barýandyklary bardy, gürrüň edilipdir. Netijede bolsa ýaş gyzlaryň, mektep ýaşyndaky gyzlaryň arasynda göwreli bolýanlaryň sanyny hem artýandygy aýdylypdyr. Şol sebäpdir ene-atalary öz gyzlaryny, öz çağalaryny has göwçilik etmäge çağırtdylar. Göwçilik etmäge diýeningizde näme gözüňde tutulupdyr? Şu esasan şol gyzlary ýa-da umuman mektep okuwçylaryna internetdäki käbir saýtlar bar, mabulit diýdi, meru agent, şoňa megen saýtlary girmegini öňüne almagy. Şeýlede daşary telekanalarynyň käbir peredaçylary bolýan, mysal üçin Dom, Wadik bir peredaça bar. Şoňa tomoş etmeň öňüne almagy çağırtdylar. Şeýlede çağalary, mektep ýaşyndaky çağalary gymmat bahaly telefonlar bar, ýa saýtlar bar, almaly dälildi, ünlüpdir. Onu hem çağalary dälik etmelerli vardı, gürrüň edipdirler. Şeýlede çağalaryň elindäki telefonlary ýygydan barlap durmagy ündäpdirler. Sebäbi şol telefonlarda erkilik yaramaz media faýllar, rastlar bolmakma diýip aýdypdyrlar. Murada, siziň pikiriňizçe şu mesele boýunça aladalanma bildirmäge esas barmy? Hawa bar şoňa esas. Häzirki ýaşlar arasynda doğrudan özüni tertip salyp barýan ýaşlar az däl. Özüm mektep okuwçylarynyň arasynda şoňa ýaşlar köp. Şo esasan gyzlar bardy gürrüň etdi. Gyzlaryň arasynda çilim çekmek ýa-da goşok alkogoly içkiler içmek ýaly häzir bir moda döräpdirde. Mysal üçin şampansiýalar ýa-da piwiçiýalar, şoňa meňzeş ýagdaýlar emele geldi. Şol ýagdaýlar ýanky aýdylýan ahlaksy hereketleri elçi. Özüm bir ýene bir bellemelde Sahra men käbir lukmanlar bilen söhbetdeş bolumda şolar gürrüň edýärler. Şu o ýerlerine diýen käli o mektep ýaşynda ýen göwreli bolýanlaryň sany köpelendigi bardy, gürrüň edýärler. Habarçymyz Myrat Gurbanow bilen geçiren söhbetleşigimizden soň bu tema barada ýokary bilimini daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmenistanyň ýaşlaryň garaşlaryny bilmek üçin Myrat hemde Bahar bilen söhbetleşelim. Emma Bahar hemde Myrat bilen geçiren söhbetleşigimizde geçmeden öň bu tema boýunça biziň azatlyk.com web sahypamyzda ýerleşdiren forumda gelip gowşan bir tesbiri siziň dikkatiňize ýetiretmeler. Moskwadan ýalňyzly atly okuyjymyz gyzlaryň ahlaksyzlygynyň esasy sebäbi aň düşünjäniň petligi we olara birinin doğunu, birinin gyzy geljekki ene hökmünde garalman, harit hökmünde garalmagy diýip öz garaýyşyny beýan edipdir.
Facebook'ta cennet atlı okuyucumuz bolsa, menin pikirimçe diňe gyzlar däl, oglanlara da biraz haýkuş diýmeli. Doğrudan biziň ýaş neslimiz biraz elden çykdy. Onu diýseň, biz bilen biziň ene-atalarymyzy deňeşdirseň kän tapawut bar. Bu bolýanda durmuş normasy diýseň boljak. Hemme adam üýtgeýär, tehnologiýa ýerinde duranok, medisinada, moda daş töweregimiz üýtgeýär. Ýöne onu da biraz özüňi saklasaň, kän gelişiksiz zatlar etmeseň, maşalaň ýüzüni ýere salmasaň gowy bolardy diýip pikir edýän diýip özü garaşyny jemläpdir. Myrat hemde bahar habarçymyz Myrat Gurbanow Aşgabadyň käbir mekdeplerini ene-atalar ýygyna geçirilip onda gyzlaryň özüni alyp barşy barada gürrüň edilenini aýtdy. Şeýlede ýygnaklarda hususanda ýetginjek gyzlaryň arasynda göwreli bolýanlaryň köpelendigi, ýaş gyzlaryň käbirleriniň bolsa özlerini goşadyryň içine ahlaksyz alyp barýandyklary barada hem bellenipdir. Ine bahar Myrat, siz öz töwereňizde şeýle ýagdaýlara duş gelýäňizmi? Doğrusu aranın şeyleri yani sana şöyle bir arada Ýakynda oldu ben sana. Bu geçen zaten öz daş töweregimden boldu bu. Öz Türkmen oğlumuz geldi mahaş etti. Yaşlı Türkmenistan'dan 3 tane izgelenlere berde göwreli galyalar bunlar çağasını doğrandan sonra bilemek şöyle bilen yerlerim çağasından doğurmasını isteýärler. Çağa dünyaya gelenden sonra bara aýrylýarlar. Bir kilo ýoly şu çağany satma oğluna çıkıpdyrlar. Nadost oğlum yeter taşına çağa gerek olan bir olsun mertaz bir ağaç ayda üç çağan satıp koyuyoruz. Ben bunun barına varan namus uçon çıkarsak etken doğrusu da şeylere var yüz yüze gelen vaktim bana namustur özüm yer yarmaya yere girip bile nokta şeyle zaten doğru gelen vaktim. Myrat, indi sen pikirinçi şeyle datlary näme sebäp bolýan? Sebäp var Türkmenistanda bilýänsiň bar yer sıkışıklık olan soň bilýän pul diýen zat maşgalada bolmayan sürede ağzalalık birbirine hocalığına uğraşma Türkmenistan sebepkar bunun barında şurada koy vermelerini özleri sıkıştırdıktan sonra Türkmenistan'ın kaçma çalışıyor. Daşarı çıkan zaman bilýänsiň daşarı ülkelerde gelişen devletlerde ýöräp gözlerin açılýar gyzlaryň. Diýen meniň üstümde ene-atalarym ýok diýen men ýaşasam diýip bu barýerti ýok diýip denizden su kandy alsam bildirip durum diýip men hayatym ýaşajak bardy diýip. Mence wara bunun barysy ýalňyş pikirlen ýaşaýarlar. Bahar, sen öz daş töwereňde şeýle ýagdaýlara duş gelýäňmi? Men şu an üniversitede okansan, şu an üniversitede böyle rahatlara kendi duş gelem ama yani orta okuda vakti, okuyan vaktim duş geldim bir sefer. Paralel kafasında bir şeyle doğru alıp onu okuyorum, tasavvurlen okudum, sonra okuda geliyordum mecbur. Ben doğruluğum arasından şu an ben ona rahatlara duş gelem ama hem de böyle öyle Aşgabatda bolýanlary ýaly barada şeyle voltörler hiçle oňaly başgalarla gürleşip ýa-da toý etmenleri sağa bolup oňa zatlar bolanak. Ne bahar häli belläp geçdiňde Aşgabatda orta mekdepde okuyanmakdyň paralel klassaşlaryndan biri durmuşa çykmanka göwreli galy diýdiň. Sen pikiriňçe şeýle ýagdaýlaryň döremegiне näme sebäp bolýar? Men kimse ilk klasda orta mektepde öýden wagtda ene-atalar muallimler okudy hemme ýerde soňam daş töwerekdäki adamlaryň garaşy bilen hemme şu bolanok, o bolanok Munesen ervet görnýän beýlegsen şeýle diýerler, şunu diýsen beýle diýerler de şeýdi bara başlaýarlar başda. Soňundan mara birden orta mekdebiniň soňlaryna ýa-da uniwersitede başlaýarlar ama birden goýy berýärler. Soňlara mara näme etdiňini bilmän şoňsum şeýle ýalňy ýollara düşýärler mukadreden. Soňam ene-atalar käme düşünürüp sağlar bilen gürleşýän aklarmy kadr edýän. Iň başdaky sebäbi bu ene-atasy beýle sağlaryň beýle bolmagynyň sebäbi. Myrat, türkmen ýaş ýygdy hökmünde sen şu ýagdaýlary nähili araýan? Benim garaşyma var diýene herkes ýa-da namus aryny gorasy gaçy gowlar muhalif kiredi. Bir wagtlar bilýän Türkmenistanda gyzlar uzun köýnekler giyerdi. Bir üstüne bedentler edip sabah spor saatlarında üstüne Spartak'a gittiği zaman oğullar gülüşürdü. Ağılmalara Spartak'a ayıp şu zaten bari. Şu matlara üstüne istakimizin küçüden geçiksin iznin lakat kalyalara. Ayıp diyen zat kalan oksan kudurda bilýän men bunu diýjek bolýan sana. Bahar, sen bu barada näme pikirde?
Menem şu son bolýan hatta mana Sovyet manhetiyle sağlar bolýar ýa-da başga ile ýagdaýlar bolýar. Statlar elbette taýýar herkisi bolýar bir olanlara gurlaşdylar, bir näçe bilen hem gurlaşdylar ýöne gyzlar hem olanlar durmalygyny bilmeliler, özleriniň ýerde durmalygyny ýa-da Myrat Bahar, ikiňizem gepleşigimizde gatnaşyp bu mesele barada öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sag olun. Ýaşlar şunuň bilen Täze Tolkun gepleşigimiziň nowatdaky sanynyň hem soňuna ýetdik.